Hudaýa müňgedek şükür ederim. Başıma nur saçan ajap gün üçin. Ömrümün tanabyny çözläp giderin. Gursokdaky gudret bolan dem üçin. Hudaýa müň şükür akan akymdan. Bu janym hoşlanır täsin ýokumdan. Dogry ýol goýulan halal hükümden. Razymen akbalymda bir jem üçin. Pelegin wasbyny beýan eýlesem, halallar haramy seçip saýlasam, göwnümiň islänin haka jaýlasam, bu derkar däl akmak bolan kim üçin? Gara göz adamlar çäresiz galma, ýüregi bolgusyz gussalar salma, ýalňyşyp ýüregi paralap dilmäň, çözüm gözläň ýürekdäki gam üçin. Umytly garalyň arzular gurup, şadiyan geçeliň döwrany sürüp, täsinlik açalyň çarýana serip, bujuk açyp erte dogjak gün üçin. Yüregiň elmidan bolsun adalet, geçmişiň taryhyn eýle ziyaret, bu janlar şolardan bugün ibaret, imaret dik ulus ile deň üçin. Ilm bilim okap öwren bilenin, dostýara hoş geler emay güleniň, 5 günlük ömürdür muňa gelenin, zehiniň açylsyn ýagşy geň üçin. Hudaýa şükürüm awatdyr ilim, awatdyr şäherler owadyr dulum, mehriban doganlar harlama halyň, Taňry bardyr dören derde em üçin. Hudaýa sygynar imanly kalbym, bakylyk arzuwum dogry ýol salgym, bu dünýä baky däl habardar bolgun, çäre ýokdur göýer gazylan gum üçin. Nalan ýerşular gelle zymana, yazan namam ýadygardyr bu pana, pelek bakmaz çeken jebri jepama, çäre tapman akbalymda kim üçin?